Sizem şu günler şeýlemi? Uqsuzlyk we siz uqlawanmagyňyz ýok. Muny nädip ýeňmeli? Bilesiňiz gelýärmi? Onno Türkmen portal bilen galam. Alimler uqsuzlyga garşy giňden ulanylýan terişdeleriň täsirini inkar etdiler. Her 8-nji uly ýaşly adam uqsuny gowlandyrmak üçin ýygyderli goşuny terişdelerini kabul edýär. Emma olaryň köpüsi şonda da uqu bozulmalaryndan ejer çekmegini dowam etdirýär. Alimlaryň maglumatlaryna görä asliyetinde uquny getirmek bilen bagly ulanylýan derman terişdeleri başda gowy täsir edýän ýaly, emma özüne degişli bolmadyk şol terişdeler uzagyndan täsir etmegini besedýär. Meselem magni bilen bagly derman terişdeleri. Magni esasan dartgynlylyk ýa-da myşsa ýygyrylmalary, tutgoýlar wagtynda peýdaly bolup uqsuzlykda aýratyn täsirli däller. Uqu ýetiriji hökmünde mahabatlandyrylýan ösümlik ekstraktlarynyň hem ylmy taýdan ýeterlik suwnamasy ýokdur. Hünärmenleriň bellemegine görä uqu bozulmalarynyň esas sebäpleri köplenç tertipsiz gün tertibi, dowamly stres we gijeki wagtlarda telefon, notebook ýa elektron serişdeleriniň ulanylmagydyr. Uqsuzlygy ýeňmek üçin netijeli we eliterli usul hökmünde alimler şol bir wagtda oýanmagy saklamagy hem-de ýygyderli fiziki işçilik bilen meşgullanmagy maslahat berýärler. Olaryň sözlerine görä hut şu çäreler uzak möhletli durnukly netijäni berýär we goşmaça maliýe çykdyjylaryny talap etmeýär. Sizem alimlaryň berýän maslahatlaryndan peýdalanyň. Şonda sizem saglykly uqlamagy ýola goýup bilersiňiz.